Türkmenistanyň Mary vilayetinde ýüklegiň gaýadan aşak agdarylmagy netijesinde azyndan 5 türkmen esgeri öldü. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň aýtmagyna görä, bu betbagçylyk esgerleriň komandiri olary daglyk ýerlere pisse ýygnamagy iýberende boldy. 2 sentýabrda Marynyň Serhedawat şäherindäki Serhet gullugynyň bölüm komandiri çağırş boýunça harby gullugyny berjaý edýän esgerleri pisse ýygnamak üçin Türkmenistanyň Owgansan bilen arasyndaky bir tarap zona iýberdi. 30-dan gowrak esgeri Ural kysymly ýüklegiň arkasyna mindirdiler. Bu ulug ýolda agdarylyp betbagçylyga uçrady diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmämiz 4 sentýabrda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä ulugyň agdarylmagy netijesinde 5 esger şol ýerde helak boldy. Galan 27 esgeriň hem saglyk ýagdaýy agyr bolup, olar häzirki wagtda keselhanada bejergalýar. Ölen esgerleriň biri Aşgabatyň ýaşaýjysy bolup, onu 3 sentýabrda giýişlik çoğunlygynyň gonamçylygynda jaýladylar. Ol 9 aý odal harby gulluga çağırlyp Serhedawada ekidilipdi. Yaralanan esgerleriň hemmesinde şikes bar. Olaryň köpüsiniň elleri we aýaklary döwülipdir diýip çeşmämiz belli. Azatlyk radiosunda helak bolan käbir esgerleriň anyk atlary ýaşaýan ýerleri barada maglumat bolsa-da olary howpsuzlyk aladalar sebäpli äşkär etmekden saklanýar. Türkmenistanyň Owgansan bilen Serhediniň golaýynda ýerleşýän Serhedawat şäheriniň daglyk ýerlerinde pisse agaçlary ösýär. Çeşmämiziň aýtmagyna görä türkmen serhetçileri adatça yerli ilatyň bu sebite barmagyna ruhsat bermeýär. Komandiriň özünden ýokary derejeli harbylaryň göwnünden turmak üçin esgerleri pisse ýygnamagy iýberendigi aýdylýar. Bazarda pissäniň 1 kilogramy 150 manada ýetýär diýip çeşme sözüni jemledi. Azatlyk radiosu ýüklegiň agdarylmagyna takyk nämäniň sebäp bolandygyny häzirlikçe anyklap bilmedi. Redaksiýanyň paçygaly waka barada Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyndan Goranmak ministrliginden goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşygy hem netije bermedi. Waka barada adatça bolşýaly ýurduň metbuat serişdelerinde şol sanda Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Serhedawat, Döwletawat we Goranmak ministrliginiň milli goşun jurnallarynyň web saytlarynda hem hiç zat aýdylmaýar. Belläp geçsek betbagçylyk barada Türkmen News neşri hem habar berip wakada ölen esgerleriň sanynyň 11 barabardygyny ma'lum etdi. Neşir 3 sentýabrda çap eden habarynda piste ýygnamak üçin ýükleginde daglyk ýerlere iýberilen esgerleriň Tawtawazaryň Serhet bölüminde çağırş boýunça harby gulluk borjyny ýerine ýetirýändigini belläp, olaryň jem sanynyň 40 barabardygyny aýtdy. Bu sebitde ýer öz bolşly bolup, ol daglyk, dik eňitler we erbet ýollar bilen örtülendir diýip neşir çeşmäniň sözüni çistirledi. Neşir ýol helakçylygyna nämäniň sebäp bolandygy barada 2 versiýanyň bardygyny belleýär. Olaryň birinjisinde sürüjiniň ulugyny dolandyrşyny ýitirendigi, beýlekisinde tehnikanyň hatardan çykandygy aýdylýar. Habarda bellenilmeýine görä esgerleriň ölümi barada hakykat gizlenýär. Yerli ýaşaýjylar paçygaly waka barada bilse-de, bu barada öz aralarynda da pikir alışmaýarlar. Türkmenistanda harby gulluga çağırılan ýaş ýigitler pisse ýygnamagy iýberilmekden başga mellekleri arasalamak işlerine we paýta ýygymyna her ýyl diýen ýaly çekilýärler. Azatlygyň habarçylary we garaşsyz neşirler olaryň paýta ýa-da beýleki işler üçin iýberilýän ýerlerindäki agyr şertler barada inni bir näçe ýyl bäri habar berip gelýärler. Mundan başga olaryň goşunda öz gullukdaşlary ýa-da komandirleri tarapyndan gynalmakdan, urulyp ýenjilmekden, keselçilikden ýogulmagy, özüni helaklemek ýa-da maýyp bolmagy bilen bagly wakalar barada hem ýygy-ýygydan maglumatlar gelip gowuşýar. Türkmen häkimetleri garaşsyz metbuatda çykýan ölüm habarlaryna reaksiýa bildirmeýär. Şeýle-de türkmen goşununda helak bolýan esgerleriň sany hem aýdylmaýar. Türkmenistanyň soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady problemlaryň giň ýaýran ýeşilliginiň arasyna Lewat vilayatynyň obalaryny we etraplaryny ogurluk hadiseleri artýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp habar bermegine görä Faraw etrawynyň merkezine we obalaryny diňe geçen aýyň özüne 5 sany ogurluk hadisasynyň üstü açylyp olar boýunça jenaýet derňew işleri gozgoldy. Saýed etrawynyň içeri işler idaralary 29 awgustdan bäri 15 töwere ogurluk hadisasy boýunça guman edilýänleri yerli ýaşaýjylaryň kömegi bilen ele salyp olara garşy desin awtyryş işine başlady. Habarçy üstü açylan jenaýetlere esasan ýaşlaryň gatnaşýanlygyny,
hem de ogurlugy baş goşýan adamlaryň owy yerlerine iri we ownuk şahly mallary göz dikýänligini habar berýär. Ýöne olar goýun geçýärde sygyr ogurlamak bilen çäklenmeýär. Farapda aýallary we ejiz adamlary gorkuzyp olaryň pullaryny ýa-da şahsy telefonlaryny, şaýteplerini alýan ýaşlar peýda boldy diýip habarçy. Bu jinayetler boýunça hem etrap polisiýa idaralarynyň jinayet hatyrşy işlerine girişenligini habar berdi. Farap etrawynyň polisiýa bölümi etrawyň çägine her aý hasap alynýan jinayetler, şol sany ogurluk hadiseleri barada statistik maglumatlary köpçüligi eli yeterletmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy welaýatyň şoğurly saltyk çakmak we goýgola owalaryny Farawyň etrap merkezine we çärjewde üst açylan ogurluk hadiseleri barada käbir maglumatlary öwrenýär. Ýöne bu jinayetler boýunça goýulan işler ogurlukda ele salynanlar we jinayete gatnaşmakda guman edilýän beýleki adamlar boýunça alınıp barlayan kaziýet işleri, olary bildirilýän aýyplamalaryň detallary, temmiler we beýleki jekmejeklikler barada ne sebitin kanun goraýjy edaralary beýanat berýär, ne de ýurdun media we metbuat serişdeleri habar berýär. Tinçler Türkmenistany ne kaziýetiň ne de metbuatyň garaşsyzlygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Saýat etrawynyň çakmak obasynyň ençeme ýaşaýjysy şaýatlar bilen gurrundaş boldy. Olaryň sözlerine görä 29 awgust güni oba ýaşaýjylary çakmakda 4 ýaş ýigidi sygyr ogurlayan wagty ele saldy. Olary Saýat etrawynyň polisiýasyna tapşyrypdyrlar diýip habar çaýtdy. Munyň ýa-da Saýat etrawynyň içeri işleri idaralary ogurlukda ele salynan 4 raýata garşy başga da 15 töweregi mal ogurlugy boýunça destin awtyryş işlerine girişipdir. Bu barada habarçymyz wakadan habarly çeşmelere salgylanyp habar berýär. Deslapky warlyklar ogurlukda aýyplanýan 4 ýigdiň Saýat etrawynyň şoğurly we salty owalarynyň ýaşaýjylarydygyny anyklaýar. Habarçynyň öwrenen maglumatlaryna görä häzirki wagtda bu 4 ýigdiň soňky 3 ýylyň dowamyna etrawyň çägine hasap alynan 15 töweregi mal ogurlugy wakasyna ýyl teşigi deriňelýär. Habarçy soňky wagtlarda regionda hasap alynan we özüniň habarly bolan beýleki ogurluk hadiseleri barada maglumat berdi. Saýatda Seydi köçesiniň ýaşaýjysynyň velosipedini ogurlan bir faraply ele salynıpdyr. Şeýle-de goýgola owasyna goýun geç ogurlap olary çärje etrawynyň bir ýaşaýjysyna satýan bahaly 20 ýaşlar 2 ýaş ýigit ele düşdi diýip habar çaýtdy. Soňky wagtlarda ýurdun beýleki regionlaryna da şolary meňdeş jinayet we ogurluk hadiseleriniň artýanlygy barada Azatlyk radiosy mundan ozalym habar beripdi. Ýatlasak may aýynyň başlaryna Aşgabatyň Abandaýew köçesiniň gabatlaryna 60 ýaşly bir gartyň aýal ýol üstüne pyçaklanyp öldürildi we onuň şaýtepleri talanny. Apreliň aýaklaryna Azatlygyň habarçylary paýtagtda şaýtepli aýallary ýol ugruna talamak ýaly jinayet hadiseleriniň ýygjamlaşýanyny habar berdi. Bularyň ählisi ýurtda ykdysady kynçylyklaryň barha ýitileşýän wagtyna Galybertede karantin sebäpli etraplaryň arasynda hereket çäklendirmeleriniň saklanyp galýan wagtlaryna gabat gelýär. Soňky 5 aýda karantin çäklendirmeleri içerki ýollaryň ýapyk bolmagy we krizisiň ýitileşmegi has köp jinayete alyp geldi diýip bir ýerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Hatda hojamazy adamlaryň ýygyp goýan pagtasyny ogurlap satýanlar köpelýär diýip habarçy habar berdi. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri soňky wagtlarda köpelýän ogurluk hadiseleri barada habar vermeýär. Azatlyk radiosy ogurluk hadiseleriniň köpelmegi barada Lewak welaýatynyň polisiýa bölüminden kommentariýa alyp bilmedi. Şu ayın başında Aşgabatyň orta mekdepleriniň birinde rus dilinde sapak berilýän bölümiň yapylmagynyň ýygyny, käbir beýleki mekdeplerde de rus dilinde sapak geçilýän klasslaryň yapylmak ähtimallygy barada inatalaryň arasynda aladalaryň ýüze çykandygy habar berildi. Azatlyk radiosyna munyň bilen bagly täze tasdiklanan goşmaça maglumatlar gelip gowuşdy. Azatlygyň Aşgabatda habarçysynyň döwlet idaralarynyň birindäki ynamdar çeşme salgylanyp 3-nji sentýabrda beren maglumatyna görä ýurtda rus dilinde sapak geçilýän ähli klasslary 2030-njy ýyla çenli dol yapmak barada hökümet derejesinde çynlykay maslahat edilýär. Muňa laýyklykda çağalaryna rus dilinde bilim bermek isleýän enatalar üçin rus dilinde sapak berilýän tölegli mektepleri açmak göz öňünde tutulýar. Häzir aeroportyň goloýunda ýerleşýän täze 21-nji mektep tölegli bolup onuň aýlyk tölegi 450 manada barabar diýip habarçy aýtdy.
Ýatlasak Türkmen News neşri 30 awgustda paýtagtyň ýöriteleşdirilen 64-nji mektebinde rus dilinde sapak berilýän bölümüň ýapylmagy bilen enatalaryň we okuwçylaryň mektep howlusynda öz raýyna protest çäresini geçirendiklerini habar berdi. Neşriň maglumatyna görä mektep administrasiýasy bilim ministrliginiň klasslary bölmek we okuw çalşygyny köpeltmek baradaky talabyny nazara tutmak bilen rus dili klasslary ýapdy. Munyň netijesinde 1500 töre okuwçynyň başga mekteplere geçirilmegi talap edildi. 1 sentýabrda Adatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 64-nji mektepde rus dilinde sapak berilýän klasslaryň ýapylmagynyň ýygyny paýtagtyň 55-nji orta mektebinde de rus dilli bölümüň ýapylmak ähtimallygy barada enatalaryň arasynda aladalaryň ýüze çykandygyny habar beripdi. Habarçymyz şu günler Aşgabatyň döwlet idara kärhanalarynyň ençemesinde işgärleriň täze talap bilen ýüzeýiz bolýandygyny aýdýar. Muňa laýyklykda büdjet işgärlerinden çağalaryny öz ýazgyda duran yerinde yerleşýän mektepleriň türkmen dilinde bilim berýän klasslaryna geçirmek talap edilýär. Munyň sebäpleri barada düşündürüş berilmeýär. Ýöne bilim işgärleri munyň sebäplerini enatalaryň arasynda çağalaryny Aşgabatda şol sanda çoğunluda şorda täze zaman owasynda we beýleki ýerlerde täze gurulan döwri wap mekteplere yerleşdirmek isleýänleriň azdygy. Rus dilinde bilim berýän mekteplere klasslara talabyň ýokary bolmagy bilen düşündirýärler. Sebäbi täze mekteplere göz öňünde tutulan okuwçylaryň diňi 50% yerleşýär diýip habarçy aýtdy. Onuň sözüne görä köp enata goşadyrnak içinde bilimdäki korrupsiýa sebäpli türkmen mekteplerinde muallimleriň taýýarlyk derejesiniň juda pesligini aýdyp çağalaryny rus dilinde bilim berýän klasslara yerleşdirmäge synanýar. Enatalar rus dilindäki bölümlerde has gowy hilli bilim berilýändigini aýdýarlar. Şeýle dolar rus dilinde bilim alan çağalarynyň garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna degişli ýurtlarda has aňsat bilim alyp işläp biljekdigine ynanýarlar diýip enatalaryň onlarçasy bilen söhbetdeş bolan habarçy bellidi. Şol bir wagtda ol häzirki wagtda rus dilinde sapak geçýän klasslarda da tejribeli işgärler meselesiniň keserip durandygyny aýdýar. Bu okuw ýylynda rus dilinde sapak berilýän bölümlerde köp sanly täze muallim iş alyndy. Sebäbi pensiýa ýaşyna ýeten işgärler işden çykaryldy ýa-da 3 aýlyk töleksiz zähmet diňjalşyna iýerildi. Bu ýaşdaky muallimleriň koronawirusa garşy has ejiz we gorosuz topary degişligi aýdylýar diýip habarçy belledi. Üstesine de täze okuw ýylyndan başlap orta mekteplerde iş tertibiniň üýtgemek şol sanda muallimleriň iş wagtynyň ýerden saat 8:00-dan akşam saat 8:00-a çenli uzaldylmagy bilen köp muallim işinden çekildi. Bu muallimler çağalara öýlerinde rus dilinde goşmaça sapak berýärler. Olar her saat üçin 60 manat talap edýärler. Muallimler çärelere gatnaşmaly däldigini we dürli talaplary berja etmeli däldigini aýdyp öz başdak işlänleriniň gowdugyny belleýärler diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosu rus dilinde sapak berilýän klasslaryň ýapylmak ähtimallygy we büdjet işgärlerinden edilýän talap barada ýurduň bilim ministrliginden hem de Aşgabat şäher bilim bölümünden goşmaça maglumat alyp bilmedi.